Halky nadan saklamaly, gorky astynda saklamaly we höküm sürmeli. Bular haýwan, haýwança-da ýok. Bular nähili adam, bu haýsy planetadan gelen adamlar bular, düşer ýalak däl-de. Şulary Halmyrat meň elime awtomat berseň hemmejesini näme edilýänem bolsa alyp gyraryn şulary. Men ýöne Türkmenistany eritmäň. Men ýakmaly diýip oýnamaly aýdamok. Şulary ýaksaňyzam az. Ne bulaň nemesi Halmyrat menä ekrana çykmaýanymam şundan men ýygy-ýygydan beýdip ýaňky bulary beýdip käkeläp neme edip ýörmeli däldir. Şulaň hemmejesini ýakmaly Halmyrat. Men ne Başga bulaň hiç nemesi ýok. Şondanam uly jezalary bar-da. Biz ýaňky milledem bolup bilmeýäs. Bu ykdysady neme ýagdaýlary o zatlar çözülýär. Ýöne biziň halkymyz garny doýansoň, bir eşrete ýetensoň Ýene-de öz üstünde işläp özümi gelişdirýän diýen milletim de ýok-da biziň geň geň görmeli zady şo-da. Bir ýigit sorag beripdir. Ýaňky saňa 1 million dollar berse sen näme edersiň diýip. Şony sorag beripdir. Şony halkdan sorap gör diýýär-de. O belli zat, o 1 million dollar berersiň, eline gyzyl çyzyk neme sagat alar, ýa gymmat. Owadan maşyn alar, öý salar, onnoň zaraýlyk eder. Şeýleräk Halmyrat biz bir predmetni başga gürrüňem edip bilemzok, nä ýagdaý şeýle bolup duransoň. Özem biziň wektorymyzam üýtgetjek bolubam daşyndan hereket edýärler. Adamlar gaty arkaýyn boluň, biz edýän gürrüňimizem bilýäs. Ýolunam bilýäs, ýodasynam bilýäs. Ardyňyzy gynap ýörmäň. Meni ýatdan çykarma, bolmasa ýeke özüm çykyp başlaryn welin onnoň size gün bermen men. Bolýar.